Alo dost. Oňýadaylam. Ovalar nähile? Şäheri işleme ötdüňde gitsin aýwanlar. Ay bilýär men kimdiň fewda satykdyr. Owadan şähere göçüp gelenim bäri. Zayallym elitkadan. Bilýän akmy? Diňe fewda edilýän ro. Biznes bilen meşgullanýar. Ha. Zayallym. Maşin näme o? Maşina şafýory bilen. Şafýor mamma. Maşinana titir. Näçe diýsen madyr? Ah, wala da, wala. Şolemy nädip gadantyr, wala. Dik durmalylar. Diňe hereket etmeliler da. Beýlendi sportyň magazynyna gitmedikmi? Näme? Näl gurrun edýän o? Begen sportdan geýnermi? Diňe bir karardan aşgybatdyň firma neşikleri geýnýän men. Ay bilýän, Ava, Mava, Nike, Bike. Ey bilýän, paraça. Diňe firmadan geýnýän o, näetdiň ay muny? Öýde dagna harbyşýan nälerdi o? Diňe dastavki ýan. Dastavki näme diýen okol. Keypediýän dastavki mäne. Dastavka geldi. Dastavka gitti. Dastavka geldi. Dastavka gitti. Wagtyňa dastavka ýylýändir dost. Bu döwürde diňe dastavka ýmeldir. Vay. Ýylyň gyzgyn adam atyrmalylar. Ay şu alamyna ulu kampaniýalaryň başlyklary bilen duşmana barýan. Şäherde bilýän dost. Basan ýerimde pul çykýar. Kayınmol. Ay gelsen gel. Biznesmen. Ha. Gelmeli adresyna geldiň. Geldikmi ýa? Hawa. Bol. Ay dost. Şu wagt men hindilen şeýhler bilen duşga barýan. Soňra habarlaşar bolýarmy? Hindilerde de şeýh bar. Wagt men duşýan adamlar tanaň o. Bular haw, güýçli baý adamlar. Sene koýunyň bilen bolsana. Doktor. Bora. Kevelek dastavka hymmat. Azyrdan habarlaşay. Agam, şu dastavkany berdigim gelýän garaşarmy? Sen ýallara gyýylar maraşanok. Gel. Kevelek dastavka. Silahı deden pizzanı ve somsanı. Aha, çıkayım. Geldim mi? O somsan eti nämeden? Kıyıp ölen etinden. Üküz görmedim. Arkayın alle yedi. Bak, qayıtmaktan dil çağırıyı qayıtıpsın oycan sen ha? Dile kime vermeliğini bilýän ayağım. Arman sen müşteri bolýan da. Yoksa masidi edäýmesi belli lay ole. Nämiş edýän evet. Näme? Edäýmesi belli lay ole. Ay bolýar adam. Oğlum. Dağdaylar nähili? Ay şu wagt. Fransuzlar bilen duşukdan gelýänler. Ay giden pullaryny alym bolan. Fewda da.